Finlandiyalı, Şwesiýaly kanun çykarjylar NATO agdalygyny maslahatlaşýar. Moskwa demirgazyk ýurtlaryň göçüminiň agyr ýalňyşlykdygyny öýdürýär. Russiýanyň öz iki demirgazyk goňşusynyň biýaranlygy goşulmagynyň has agyr netijelere getirjek uly ýalňyşlyk boljakdygyny duýdurmak bilen Finlandiýanyň we Şwesiýanyň kanun çykarjylary 16-njy maýda NATO agdalygyna ýüz tutmak meselesini ara alyp maslahatlaşýar. Onlarça ýyl bitarap ýurt bolan Finlandiýa we adatça ýaranlyklara goşulmakdan çeke duran Şwesiýa öz ýurtlaryny Russiýanyň harby agresiýasy sebäpli güýçlenen aladalaryň arasynda NATO goşulmak meselesine ýakyn geldi. Ikinji jahan uruşy döwründe iki tarapyň arasynda bolan iki çaknysykdan soň Finlandiýa öz topraklarynyň uly bir bölegini Sowet Soýuzyna bermeli boldy. Finlandiýanyň hökümeti parlament bilen maslahatlaşyp ýurdun demirgazyk Atlantik bileleşigine girmek meselesinde resmi karara gelenligini habar berdi. Finlandiýanyň premier ministri Sanna Marin bilen prezident Sauli Niinisto bu habary bazar güni Helsinki şäherine bilelikde geçiren medeniýet ýygnagyna aglan etdi. Bu taryh gün täze bir döwür başlanýar diýip prezident we premier ministr aýtdy. Bu kararyny parlamentde tasdiklanmaly we ses basym bolmagyna garaşylýar. Şwesiýanyň dolanyrjy Sosial Demokratik Zähmet Partiýasy hem 15-nji maýda NATO goşulmak meselesine gol ýapýanlygyny we 16-njy maýda parlamentden gorlaw almakçydygyny eglan etdi. Hasanagy premier minister Magdalena Anderssonyň ýolbaşçylygyna birleşen topar bazar güni geçirilen ýürüýte ýygnakdan soň NATO goşulmagyň tarapyna çykyş etdi. Şol wagtda Şwesiýanyň sosial demokratlary ýadyra ýaraglaryny we öz ýurtlarynyň çägine NATO'nyň hemişelik bazarlarynyň bolmagyny islemeýänliklaryny aýtdylar. Bu iki ýurdun goranç ýaranlygyny goşulmagynyň resmi senesiniň haýdan-haý eglan edilmegine garaşylmaýan hem bolsa NATO 28-nji 29-njy ýylyny Madridde samit geçirer. NATO resmiýetleriniň bildirmeklerine görä, resmi ardalar maý aýynyň aýagyna çenli NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg'iň stoluny düşen halatyny Finlandiýanyň we Şwesiýanyň goranç ýaranlygyna goşulmak baradaky protokollaryny şol senede gol çekilip bilinär. Bu habary jogap ýokmuny Stoltenberg olaryň ýaranlyga goşulmagynyň rahat we çalt boljakdygyny aýtdy. Abbasa Senatynyň Respublikan lideri Mitch McConnell 16-njy maýda Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň awgust aýyna diňjalşa çykmagyndan öň Finlandiýanyň günwatar harby bileleşigine goşulmak baradaky ardasyny tasdiklamagy finansjakdygyny aýtdy. Elbetde biz muny awgustdan öň adatça kongresiň işini betetmedinden odal edip biler diýip umyt baglaýarnyp McConnell Niinisto bilen duşandan soň Helsinki şäherine jurnalistlere ýüzlenip aýtdy. McConnell Abbasanyň kanun çykarjylarynyň arasynda Finlandiýa agdalyk meselesinde iki partiýa tarapyndan hem giň gollawyň bardygyny sözüne goşdy. Şu aralykda Russiýa 16-njy maýda özüniň iki demirgazyk goňşusynyň günwatar bileleşiginiň bir bölegini öwrülmegine garşy beren duýduruşlaryny gaýtalady. Finlandiýanyň we Şwesiýanyň NATO kabul edilmegi uly netijeler boljak, uly ýalňyşlyk bolar diýip Russiýanyň daşary işler ministriniň ornatary Sergey Ryabkov aýtdy we bu ýagdaýyň ahyr netijede harby dartgynlygyň ýokarlanmagyny getirjekdigini hem sözüne goşdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 14-nji maýda Niinisto bilen eden telefon söhbetdeşligini munyň Helsinki tarapyndan edilen ýalňyşlyk boljakdygyny öňe sürdi we Russiýanyň Finlandiýa howp gatar salmaýanlygyny aýtdy. Iýberiş maglumatlarynyň görkezmegine görä Russiýanyň Finlandiýa iýberýän elektrik energiýasi 16-njy maýda nola çenli pete düşdi. Russiýanyň kommunal karhanasy geçen hepde tölegiň tölenmänligi sebäpli energiýa iýberilmegini togtatjakdygyny aýtdy. Finlandiýanyň elektrik operatory Fingrid 14-nji maýda Rus energiýasynyň geçişiniň togtatylmagynyň günwatar ýurtlar tarapyndan tölenýän tölegleriň çäklendirilmegi bilen baglydygyny. Şeýle-de Rus üpçünçiliginiň Şwesiýanyň energiýasy we içerki önümçiligi ýokarlandyrmak arkaly bet edilip bilinjekdigini aýtdy.